Salam aziz vatandaşlar. Men Türkmenistan'ın grajdany, Türkmenistan Demokratik Halk Hareketi'nin admini Akmedova Ayvölük. Bugün 6 noyabr 2021 yıl. Bugünkü gepleşimizde bu yere yığınanmak maksadımız şu Strelka akçasının manysini düşündürmek, şonu giňişlerini gurrun vermek, soru cevap görünüşünde şol gurrun geçireriz bugün. Salam katnaşıcılar, Murad ağa, salam Kaşpirovski, sağ olun geliniňiz üçin. Menin bir sorum var Murad ağa size. Şul Strelka akçasynyň manysy näme? Şonu ildeşlerimize ýetirsek. Salamu aleykum Aybölük, salamu aleykum Kaşpirov, salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Howa, dewlete şugun öz Strelka akçasyna başlady. Eýýän men şonu aýdyp durka Facebook'ta eýýän bir Strelka goýupdyr bizim vatandaşlar. Köp taňýardasyň berekella. Şul Strelka akçasynyň esas mazmuny, siz gowy seretseňiz, şu Strelka bir daşdan seretseň adamjygy meňzeýär. Şapkaly adamjyk. Başgaça diýeninde şul sen gallydygy, ýa-ni Strelka ýokary ölkelýär. Galyp dur diýdigi. Diktator rejimine galla öz adatyny allydyň şol. Haçan adamlar Strelka goýup başlatar, tamyň ýüzüne ýere, gapa, stenka, depejik bolsa, kicik owada bolsa, ýa-ni adam ýaşamasyn şöyle. Ya çopan olup daş yerlere gitti, şu depede daşın Strelka urýar, şu daşdan geçen maşinler yankı 500 metreden görtünür. Şurada da devlet aktivisti bar eken. Şurada da adapta uğraşan adam bar eken. Bu Strelka'nın esası mazmuni biz galmaly. Galın diýdi. İkinci mazmuni haçanla biri Strelka goýun ýadaýynda. Bir özüňize mysal hukmuna getirin. Bir ul padýal jaý gawdanda ýa mirde. Bir adam düşýär şondan. Düşýärde köçede Strelkany görýär ýa-da padýalda Strelkany görýär. Padýaryň içinde Strelkany görýär. Ol düşünýär. Diýmek şurda aktivist, grajdansk aktivist ýa-da öz adatlygyna görüşýän adam bar eken, men ýek özüm däl eken diýip gapdanna bir Strelka goýup gidýär. Ýa-da şoňa ruhlandyrýar. Ve başka yerlere gidýär, görýär, ýeki özüniň däligini we ýygnanp boljokdygyny, agzybir bol biljekdigimiň bir şansyny görýär şol. Ine şonuň üçin bizim üçin, bizim aktivistlerimiz üçin şo test. Bizim grajdanlarymyz üçin test. Biz şu Strelka bilen hakyky şugun kunna 2020-nji ýylyň noýabr aýynda şu 30 ýyllyk diktator geçip barýan Türkmenistanyň içinde siyasata garşy görüşüp bilersmi, görüşüp bilmersmi, görüşekmi, görüşekmi, şuna mümkin. Ýöne bu esasy mazmuny galmaly, ýokarlygyna, ýa-ni her kim öz emedekläp ýören ýerlerinden ýa ýatyp ýören ýerinden galyp biz öz adatlygyny galmaly. Esas mazmuny şu. Gysgaýtsam. Wala sağ olun. Murad Gurbanow, Kaşpirovski, sizem öz pikirleriňizi aýdaýsaňyz, şu arada Strelka akçasynyň manysy näme? Köp sağ olun söz bereniňiz üçin. Salamu aleykum Murad ağa, salamu aleykum Aybölek dogan. Bu Murad ağanyň aýdyşy Strelka ýagny adamyň dik durmagy, ayaga galmagy diýen manyny berýär. Ene şunu başgaça aýdanda ayaga gal hökman suratda git biriniň damagyny çal ýa o eliňe ýara gal git uruş diýmek däl, sadaja hak hukugyny talap et diýmek. Konstitusiýon kanun boýunça içili cinayete gönüktürülen häsiýet o karakteristika özünde jemlemeýär. Şuýda pursatdan peýdalanyp men polisiýa işgärlerini ýüzlenmek isleýän, polisiýa işgärleri sizem halkyň içinden çykan şol Strelka çyzyp durka ýa şikayet gelip zat bana falança Strelka çyzypdyr diýip arz gelen ýagdaýynda gaýrat edin. Şol raýatlara azar bermeň. Strelka çyzan adamy jenaýatkar hökmünde däl-de hatta sizin hem geljekki nesliňizi gulçulukdan çıkarmak üçin hereket etýän adam diýip şol göz bilen seredin. Sebäbi eňimde pagonum bar, eňimde formam bar, gawra giýençe men şuňaly giderin diýip o pikir etmäň, hatta Müsür piramidalary baky durjak diýip gurulan zat şolar treşine berip ýuwaş hatta şolar özüniň вечностьde da bakylyk simwoluny ýitirip otyr. O pagon diýen zat wagtlaýynça zat. Pagona buýsanyp gaýrat edin. O begüna adamlara nemetmäň.
halk onsuz da ecirwarını çekdi. Ayağa kalmak mümkinçiliginden mahrum etmän polisiýa işgärleri hormat bilen yüzlenýän sizem bir halkyň bölegi, sizem halkyň içinden çıkan. Hayrat edin, sesimizi dinleň. Elbette ilçilik tutulan olar, o arz edilen olar, ana pelançanı gördüm, pelan yere çizot ereken, belki Rus Çalabay'dan da spalişnim niyle de edilce ayetinin üstünde tutulma mümkün, şu çizot oturan yerinde. Hayrat edin, azar vermeň. Kulçuluktan çıkmağa ana mümkinçilik 30 yıl garaşdyk, yine de garaşmalı olars. Eğer ümsüm otursak, ayağa kalacaklara böwet bolmaň. Hormatly Türkmenistanyň polisiýa işgärleri, esasan size yüzlenýän. Gayrat edin, unutmaň. Sizem halkyň bir bölegi, bir parçasysınız. Hormatymız var size. Öyle söz vereniz için sağ olun. Sağ olun Kaşpirovski. Doğru aýtjaňyz, ildeşler, birek goldamaly. Biz bugün de agyr günde, şonuň üçin birek goldalyň. Şikayet az gerek däl. Şonuň üçin hem bir bolalyň. Yeni bir soru beresim Melem Murat Gurbanow, size Strelka aksiýasynyň maksady näme, şonu geçirmek, näme maksat bilen geçirilýär şu aksiýa? Şu konuda biz yine adminler bilen, aktivistler bilen maslahatlaşdyk. Bizim pikirimizçe yine galyan adamlar, az yönü golyan adamlar köp, gaty köp. Yine şu golyan adamlar azajykdan herekete girmek üçin ve Türkmenistanyň hakyky rejiminiň idiotlygyny, absurdlygyny görkezmek üçin häzir Strelka ýazan adamlary taklarlar. Biz şunu bütün dünýäde görkezler. Seredin. Türkmenistanda kanunlara wapşe ýok. Adamın hakları yok. Indi Strelka görkezseň adamlar tutýarlar diýip biz ýene bir gede Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan idiot, absurd siýasatyny bütün dünýä suwd eder. Şu ýaly aksiýalar hem adamlar birleşdirýär, hem adamlar bilen ýa-ni Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatynyň arasynda uly çukuryň badygyny görkezýär. Ine şu zatlary biz maksatname hökmünde goýýar ve bu aksiýamy başlanýan aksiýasy. Ýerinde ýene aksiýalar bar. Ine şunu biz başlamaz ya wagt gidip dur, biz herekete girmeli. Sağ olun Murat Gurbanow. Kaşpirovski, sizem öz pikirleriňizi beýan edäýsiňiz, Strelka aksiýasyny geçirmek bilen maksadymyz näme? Şonu ýyly milletimize ýetirsek, watandaşlarymyza. Strelka aksiýasyny geçirmegimiziň esasy maksady, ýagny bizim bilen pikirdeş adamlaryň barlygyny tasdiklamak, şolary goldamak, halk bir perway şu bolup oturan zatlara, ýagny awtoritar diktator rejimiň bolup oturan, ede oturan zulümüne bir perway garamaýanlygyny görkezmegiň nyşany. Ana dünýä nyşanlarynda mysal üçin ak kepleri parahatçylygyň simwolu, nyşany diýip kullanylýar. Ak mata göterilse, ýagny kapitulýasiýa boýuna gidip ya alalaşyk diýip nemedilýär. Ine biziň aksiýamyzda Strelka yatan halky ayağa kaldırmak. O öz hak hukugyny talap etmek diyen simbol bilen düşündürüp bilýäs. De Strelkany çizmek, yapıştırmak mesele boyunca islendik yere. O köçelerde ana mektebiň zdaniýalary, ana garajlar diýdi, padyez mümkin bolan yere yerleştireveriň. Halk görsün. Halk bir perway seyretmeýänligini, halk indi çydamaýanlygyny o birege duydurmak gerek. Ne uzağa gitmeli. Özümüzden misal alýas. Häzir şuňaly bir döwür boldy. Adam içki syryny öz mene ýolda izde görýän daşary ýurtda öz türkmenimiz şoňa pelan diýip syr aýtmana gorkýan boldy. Sistema şo derece bir-birimizi bolmasa ýat ýurtda Türkmeni görende bir kucaklaşıp zade edip nemetip salamlaşmaz mı? Türkmen diýsen bir-birinden gaçjan oldu. Şu zatlara endi karşı durmamız gerek. Iň amatly ýoly şu Strelka aksiýasyny makul bildik. Murat aganyň aýdýaly Strelka çizan adamy jenaýete çekilýän olsa dünýä münberinde, o dünýä guramalarynyň öňünde maskara boljagy da belli zat. Sebäbi dünýäde ikrar edilen birinci diktator döwlet Demirgazy Koreýada da hatta beýle kanunlar ýok. Bir Strelka çizan adamy göni jenaýete çekip türme basylýan ýagdaý entek döwletniň hiç bir döwletde entek beýle zat ýüze çykmady. Gelip Türkmenistan eger şol tarapdan ýakasyny tanatsa, bul Türkmenistana ören uly urgu bolar.
Türkmenistan hökümetine ören ulu urgu bolar. Şu zatlar hükman suratda göz öňünde tutmak gerek. Dymmaly däl, indi görkezmeli biz özümüze, biz barlygymyza, biz şu Türkmenistan'ın hökümetinin alıp baryan diktator rejimine karşı dur deyip biljekligimiz biz halka görkezmeli. Şonun için Strelka aksiýasyny makul bildik. Iglan etmegi ene bir ay dowam eder. Mehriban vatandaşlar, sessiz galmaň. Başardığınızdan, yetiştiğinizden yelmeştirin. Kraskada çizin, elinize kara kömür alıp çizin tapağı yok. Yani nişan kaldırın, yokara seyredip duran Strelka. Yani Türkmen dilinde uğur görkezici. Şol bellikleri koyun vatandaşlar. Aytıp oldum sözümü. Bolar, sağ Maňa olun. ruhsat berseňiz, Aýbölek, men bir goşakladymma. Hormatly vatandaşlar, ýalňyja ine Kasperovsk aýdyp geçdi. Menim aýdatym gelýär. Ine MHM işgärler, prokuratura işgärler, polis işgärler, kadetdäkiler, gorunluk ministrdakylar, umumyň Türkmenistanyň bir kanun özüne milli diýdir diýip bütün dünýäni arlak gelýän arkadagyň instrumentlary. Siz häzirki günde Türkmenistanyň prezidentini gorak gelýär. Indi sizin bir oýlanyň, dogry aýtdy Kasperovski. Şu Strelka üçin adamlar tutýan bolsaňyz, onda sizin şu idiot siýasaty bolýar. Şu Strelka goýuny adamlar, Strelka oýnamadyr. Şu Strelka goýuny adam birden tutsaňyz, sypaýçylyk edip goýberýär. Sabotaj diýilýär şunu. Tutsaňyz goýberýän hiç kim ýok wagtda goýber, näme gerek? Şeýle şol adamlar senin çağlaryň, senin gelecegiň, senin ýa-ni nisiliň üçin görüşýär adamlar şular. Sebäbi senin ykbalyň üýtkär, diňe şolunky däl. Bul halkyň ykbaly. Şoň üçin sizden gowrulok gerek. Siz Strelka ýazmaň. Ýazmasaňyz ýazyn, ýöne ýazylmasaňyz şu Strelka çydýanlary görmedik filan bolup Strelkalar hemmere ýaýrasyn. Halk görsün. Siz halka gowrulýaňyzmy ýa gowrulmaýaňyzmy? Eger siz tutup başlasaňyz, onda siz halka garşy ekeniň. Eger MHM işgärleri Strelka çydýan adamla tutup köwläp başlasa, onda hakyky MHM işgärleri halka garşy ekeniň. Siz halk bilen däl. Siz paraxorlar, banditler bilen ekeniňiz. Biz şonu görürüz. Şonun bir testidi. Sizin hem testiňiz. Ne diýip bolsa şonu seyreder. Biz bir aýyň içinde hemme gelýän videolary, şöýdek bolup geçen zatlary, hemme informasiýany halka berip durur. Soňunda netijeler. Şu ýerde biz görürüz. Hakykatdan hem hukuk gorýan gurumlar, hukuk gorýarmy ýa hukuk goramayan gurumlar hukuky diňe bozýarmy? Ine şol görürüz. Sağ olun Aýbölek. Sağ olun Murad ağa. Menim ýene bir soragym bar. Şol Strelka aksiýasyny kimler geçirip bilerler? Ýurdun içindäkimi ýa da şundakymı? Çağalar, ýaşlylar? Strelka aksiýasyny istenir adam geçirirler, istenir ýurtda ýerleşýän, ýaşaýan we okuyan ýa işleyen adam geçirirler. Mysal üçin, siz İstanbul'da bir ýaşla serdiýäňiz ýa bir garraýaly serdiýäňiz. Şo ýatan wagty sizin bir saat wagtyňyz bar. Şu bir şuraya bir list alıp, ýa-ni bir list alıp şuraya ak listde Strelka ýazýaňyzda şu ekran ýapylar ýa öňüňize goýýaňyzda ýa hiç şart görüleňiz ýok ýa-da aýdýaňyz. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow ýollar aç ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow pasportlary çalyş diýip aýdýaňyz. Şu Strelka aksiýasyna başga aksiýalardan goşup goýberýär. Ine siz Russiýada sen Omskda ýaşaýan bir tokoyun içinde. Şo ýerde ağacın ýüzüne ýa-ni sasnava ýa-da beryoza bar, şoňa ýa-ni nime bilen 20 bir küçük Strelkany liste we şonu görkezdi. Aýtsaň aýtmasaň diňe şonu görkezdi. Ýa-da aýdasyň gelmese aşagyna Türkmenistanyň prezidenti ýollar aç, Türkmenistanyň prezidenti pasportlar çalyş diýip ýazyp ikisinden görkezýär. Ine bir aksiýa, ine sen protesto. Oňa dünýäň istenin kunjogy, ýa-ni dünýäň istenin adam etdiler. Şonuň üçin men şu protesto, şu aksiýa hemmäňiz çağırýan. Türkmenistanyň içinde bol, daşynda bol, şu planetada ýaşaýan bolsaň, hakykatdan hem şun kunny, şul alyp barýan
Türkmenistan'ın prezidentinin siyasatyna garşy bolýan bolsaň, ýa-da öňe gitmeýän isleýän bolsaň, ýa-da öz pasportyny çalışjak bolsaň, ýa-da Türkmenistanyň içinde közenip durun bolsaň, ýa-da bir näçe problemalaryň bar bolsa, goşul şu aksiýa. Ýa şul aksiýa sen başly durmuşyň birinji uluk ädimişiň. Goşulmuşyň. Sağ bolun, Aýbek. Sağ olun Murat Kurbanov beren görüňleriniz üçin. Kaşpirovski, siz şul barada öz pikiriňizi aýdaýsaňyz, şul aksiýany kimler geçirip bilerler? Bu aksiýany Hökmany suraty Türkmenistan watandaşlary, Türkmenistanlylar, Türkmen raýatlary Hökmany surata geçiripler. Esasanam ýurdun içinde aglawy, gyzgylanly geçmegi möhüm. Emma şol yapıştırılan nämäni Hökmany suratda, şol surat olsun, video şeklinde olsun, Hökmany suratda aktivistlere uğratmaňyzy haýyş etýäs. Türkmenistandan diňläp oturan watandaşlarymız gayrat edin, ana telegramı bar, raýatlar var, VPN üstü bilen girýärler telegramı. Uğradın, biz görkezeli ana yurt. Oşuňal ýagdaýda bir park sereden ak. O biz goldap otyr. Ýagny halk taýar. Nägileligini görkezip otyrdyk, biz halka görkezeli, şonuň üçin ortada daşary ýurtda duran, ýaşap oturan raýatlarymyz şu meselede operativni işlemegini haýyş etýän. Yurt içindekiler sizem gayrat edin, korkmaň. O bir strelka çizanyňyz bilen ýa suradyny ýelmäniňiz bilen eger protokol nämedende de strelka yazdy dip aformlat etmegen bul eýem bir gülkünç zat. O ýerde diňe eger juda näme bolaýan ýagdaýynda çasny sektor diýe hususy eýeçilik ana zabor zadyň şekiline ziyan ýetirdi. O ana kraska bilen çizilse. Diňe şoňal ýagdaýda jerime bilen çäklendirilmeli. Yani onun için ya 15 sutkalığa basmak ya yıl kesmek bu hiçbir administratif cinayet kodeksinde yok öyle bir näme. Diňe ucipsizce jerime pul ekvivalent görünüşünde jerime salınıp bilinir. Korkmaň. Korkup 30 yıl oturduk. Yeterinde. Esasen hem yurdun içindekiler gayrat edin. Olsa video şeklinde syomka edin. Subut eder ýaly hakykatdan hem Türkmenistanyň içiligine. Padyezdan zatdan tanasa bolýar, Türkmenistanyň içimi daşary ýurtdamy o guruluş sistem zdaniýalaryň nemeleri aýratyn şekilde gayrat edin. Men yurdun içinde ya yurdun daşındakylar näme bezapasyny howpsuz olar etsin, yok hökman yurdun içinde edilmeli dip bir-birimize salmak gerekler. Vatandaşlar, hemmemiz hem yurdun içindekiler hem yurdun daşındakylar bir ağızdan ayağa kalmak gerekine şul aksiyada. Gayrat edin, haýyş etýär sizden. Sessiz galmaňyrada. Sağ ol Kaşpirovski, Murat Kurbanov soraw size. Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymız şul aksiýany näle görnüşde we nirelerde geçirip bilerler? Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymız. Yine Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlarımız şunu, mesela için oturun yerine öğününe gazet geliyor. Şu gazetin yüzüne yazılan şunun suratını bize iyi verse geçirdi bu oluyor. Şunu siz bir liste ya gazetede ya bir daha da yazıp yani avtobusta oturucu üstüne koyuk isteniz şöyle gelecek adam strelkanı görüp bir yerde de aktivist var iken bir yerde de yani Türkmenistan'da da şu anlarda Fransa'da, Türkiye'de Rusya'da aýdyrýan zatlar bir ýerde de barken diýmek, şol öwürçler şo ýerden şöýre gelýär diýip düşünýärler. Şoň üçin awtobusda, astanowkada, adamyň bar ýerine, bazarlarda ýa-ni 1 manat bara, 5 manat bara, bir ýa-ni kiçik pullaryň ýüzüne sýar goýup bilýär. Şonuň üçin siz türmäge salýan bolsaňyz, ýa basýan bolsaňyz, onda bu döwleti düýünden ýa-ni şu adam başlap ýa-çelde çalyşyp hemme adam üýtmeli. Bu strelka aksiýasy adamlar birleştirmek için. Sen hökman aktivist olmalılar. Hökman yani Türkmenistan prezidentine karşı olmalılar. Sen öz cimmetine kalıp koşulmalıdır. Sen öz durmuşunu özün eğçilik etmelidir. Hökman politik partiyanın yani düşünceleri bilen yürümeliler. Şul aksiya bizim halkımızı uyandırıp kalmak demek. Eğer de bizim döwletimiz demokratik döwlet bolmasa ya da demokratik değerli bizim prezidentimiz reformator bolmasa, onda şul atsa
adamları kaldırıp şunun reformalarına, şun yankı pudokları kaldıracak bolan zatlarına kömek hökmünde de bolup biler. Türkmenistan'ın prezidenti halka karşı uruş alıp baran soň şul adamlar unutup bilen ok. Şul adamlar galda düşman hökmüne görýär. Şoň üçin ol yankı öz instrumentleri bolan MHM, polis, kadetler, prokuratura gıýgyryp ýatyr, basın, alın, urun, berekella käbir ofisiýerler tersin edýär. Adamlar ellemen, saklaman, gaýtyp goýberýär ýa-da düşünýär. Sen pasta goý bol, sen MHM işgär bol, sen polis bol. Türkmenistan'ın prezidenti milyarder bolup barýar. Biz bolsa gidalyş gibi otyr. Bütün yurdumuzun baýlykları uğurlanıp barýar. Bu bir banditler. Bunu döwleti galdyrjak, pudoklar ötürjek. Bizim halkymyzyň hal ýagdaýyny gowruşdurjak niýetleri ýok, planlary ýok, meýilnamasy ýok. Esas meýilnama ykdysadyýety galdyryp ugrulukları mundan meter ýokurlandyrmak. Ünseriň iki prezidentin esas meýilnamasy производствоны, pudoklar galdyryp üstürüp baýlykları mundan meter köp çykarmak, mundan meter köp pullar almak, guruluşyk biznesiniň uğurlamak. Hiç wagt şu ýerde meýilnamada bolmady. Adamyň iň pes aýlygyny 5 hepde galdyrmak, sosial ýagdaýlary, maddi ýagdaýlary adamyň galdyrmak, pensiýalar galdyrmak, adamyň aýlyklaryny galdyrmak, bir topor adamlara mümkinçilikler döretmek. O zatlar meýilnamada otsyzlap bolmaly. Ol demokratik hereketlerini, demokratik ýoluny goýýan gurumalaryň görüşlerine meýilnama. Şonuň üçin ine şu aksy bizim diňe politik uğruna, siýasat uğruna görüşen adamlar, diňe grajdan aktivistler üçinler sen Türkmenistanyň grajdan bol, sen bir ýerde hakyň bozulýan bolsa, bir ýerde istinba bolup şol mümkinçilik ýok bolsa, şuny gorlan, şulatsa goşma. Sağ olun. Sağ olun Murad ağa. Kaşpirovskiy, şul barada öz pikiriňizi aýdaýsaňyz, Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyz şul aksiýany näli görünüşde we nerelerde geçirip bilerler? Nemşi Murad ağanyň aýdanlaryna goşulýan. Bu aksiýany geçirmek üçin hökman suratda bir kısany ýokary bilim, diplom ýa bir has uly başarjanlyk hökman däl. Ýagny Murad ağanyň aýdyşýaly ene gazet jurnalyň o ýüzüne strelka çyzyp suratyny uğratsa da bolýar. Bu strelka aksiýasy bizim pikir etişimiz boýunça iň bir howpsuz ýagdaýda amala aşyryljak aksiýalaryň biri. Ýagny hiç hili rusçalap aýdanda risk, türkmençelap aýdanda howp ýok. Şol nemede strelka çyzdyň, emma manysyna seretseň giden bir uly giň manyda strelka ýagny ayaga gal halkym bolar indi zulümde ýaşanyň diýen manyny berýär. Emma howpsuzlyk tarapyndan göz öňünde tutulup bir strelka çyzanyň üçin o adama howp awanmajagyna biz inanýas. İnşallah bolmaz öyle bir näme şeýler. Ýagny howp awanmaz diýjek bolýan strelka çyzan adamlar üçin. Şu meselede esasan hem şu amala aşmaly ýerleri halkyň köprek geçen periwolik diye, trotuar diye rusçalap aýdanda ana bazara zada gidilýän ýoluň ugurlarynda halkyň köprek geçen ýerlerinde şu strelka bellikleri goýmaňyzy haýyş etdim. Hormatly watandaşlar, bu aksiýa gatnaşmak üçin uly kiçi zat tip возраст ограничения ýok. Yaş keskitleme şertleri ýok. Hökman suratda diktator rejime öz garşylygy bar bolan adam şul aksiýa gatnaşyp biler. Çäklendirme ýok hiç hili watandaşlar. Kim bir park garamayan olsa, gelecek neslini alada etdiyen olsa, kulçuluktan çıkmak arzuğu bar olsa, ene mümkinçilik görkezin nägileliňizi bizem goldaly, siz bizi goldan, bizem sizi goldaly. Edip ağzı birleşsek alıp bilmejek galamyz ýokdur, hormatly watandaşlar. Ağzı birlik bolmasa başaran işimiz bolmaz. Hemme zat ağzı birlik bilen çözülýändir. Onu unutmam. Gayrat edin, aktiv gatnaşyň şu aksiýalara. Sağ olun, söz vereniz için. Sağ olun Kaşpirovskiy. Şul ýerde menem goşup geçesim gelýär. Şul strelka aksiýasyny goldayan watandaşlarymız surat çekip
Telegramda chat vardır, aktivist chat DVT deyip şu tayda adminlerin birine ya da Murat Kurbanov uğratıp bilersiniz suratları. Yine Musa'ga sağ olun. Salam geleniz için. Salam Musa'ga. Türkmenistan sonra var. Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlarımız şu Strelka aksiyasını ne hili görünüşte ve nerelerde geçirip bilerler? Şunu öz fikirlerinizi aydarsanız şu arada. Salamu aleyküm. Sağ olun söz verdiğiniz için. Ben Goşulayan Murat Kaşpirovsk aytdı köpçülük yerlerinde geçirmeli. Onu her kim geçirip bilir. Her adam so simbol Strelka ne anladı? Adamın ruhlanmağını, adamın ayağa kalmağını anladı. Şol birbirimize görkezmeli şu hemen bar şol özgürlükler tayar adamlar özgürlükler isleyen adamlar bardığını görkezme nişanı bu alamatı. Şunun için eğer de bir görse şol Strelka kaptanda ertesi gün özün kaptanda koymalı şol Strelka'nı. Adamlar birbirimizi ruhlandırır yani. Şol Strelka alttan geçişi indikatör da halk özgürlüğü tayar mı tayar değil mi? Şol liderler çağırıyorlar da gelin içeri gelin deyip yurdun içine. Şolun görkezisi bolup durar şu aksiya. Onu hükman geçirmeli, aktif geçirmeli, köpçülük yerlerini geçirmeli. Adamların nöbeti duran yerinde näme hasam tesirli olur. Ondan gören ýagdaýynda özün koymalı şol Strelkaň ýanynda özün koşmaly. Menim bir goşaýyn eger ruhsat berseňiz aýdyk. Murada. Menin aklımda demokratiya, svoboda ve Strelka doğru. Yine şunu men Facebook'tan aldım. Şu birinci adam Strelkany koyuyor. Şul gatı doğru diýär Musa. Ine dedim. Haçan da Strelkany görünmezde öz goşunuňyzy goşun. Gatlarına sizem Strelka koyun. Özüňizçe. Ya başka bir yerde Strelka ýazın. 24 saatda siz Türkmenistanda kynçylykda ýaşaýan. Haýtan bolsa bir 10 minutyň içinde öz planyňyzy çekinde bir ýere baryp Strelka koýsaň. Şonda siz özüňizi ýeňýäňiz. Özüňiziň gorkyňyzy, özüňiziň hakyky problemalaryňyzy ýeňýäňiz we adalatlyga garşy ul moşny ýerlemeliýiz. Siz diýersiňiz, näme Strelka men goýunum bilen hiç tak bolmaýar. Onu ýöne goýunum bilen tok ýok. Onu sen görmeli we öz gorkman öz hereketlerini etmeli. Ine senin individual protestin şu. Sen şu Strelkany arkyny goýup bilýän bolsaň, ona diýmek sen erki protestada çykyp bilýän. Diýmek erki sen baran ýerinde hekimlikde, polisiýanyň, MHM-nyň öz haklaryny gorap bilýän. Diýmek sen ol başlanýyş derejeden gaty ýokardy. Diýmek sana başga aksiýa gerek. Mundan beter aksiýa gerek. Biziň şol başlanýyş aksiýamyz şu ýylyň hatawyna şu ýylyň soňuna başlanýyş aksiýamyz mundan beterlerem bolar. Biz görürüz. Biziň ine meniň ýoldaşymyň aýdyşýaly bir test bar. Bize de test, size de test, Türkmenistanyň prezidentine test, MHM şäherlerinde test, polisiýa şäherlerinde test, kadetleri de test, şolar näil jerime çekýär, berýär, näil jeda berýär şuňa. Prokuraturada test, şolar näil halkyň inisiatiwatyny näil görýär, gollanok. Hemmeleriň şu siyasi meydançada Türkmenistanyň içinde ve Türkmenistanyň daşyna kimin näil pozisiýasyny görkezýär, hem koordinatlar çok berýär. Ne şoň üçin şunu aksiýa edilýär. Şunu biz göreli, netip bolsa, şunu her bir näçe netijelerini aýdyp durur ve siz Türkmen halky DBT kanalyna YouTube'larda şul videolar görüp durursaňyz, suratlar, videolar, şul artsan gidiş boýunça adminler çykyş edip durur, görürsüň şunu. Sağ olun Aýbelek, başlan wagtyňyz. Murat Kurbanov. Yine bir soragym var size. Bu aksiýanyň Türkmen halkyna näil täsiri bolar? Yine bana soramy. O size sorag. Şunu aksiýa mysal üçin häzir biz seyredip görýäs, bizi golýanlar ummasyz köp. Ýöne hereket edýänler az. Şu biz ummasyz golýanlara şu birinji hereketi biziň hereketlerimize goşulyp birinji hereketi bolar. Ine şolar şu gollar
yöne daşına durup bizim hareketlerimize koşulmayan pozisiyonu ütkötmek için şu aksi giydiler ve şoları birinin arasında birbirini ruhlandırmak için ve başka da şolun yaşayan yerine, edil şolun padiyadına, edil şolun goňşy bolup yaşayan yerine başka da adamın barlygy, başka da şu rejime karşı görüşüp biljek adamın, şu ýaly öz haklary üçin görüşüp biljek adamın barlygyny göz bilen görür ýaly. Şu ruhlandyrır ýaly şu aksy edilýär. Tamam. Sağ olun Murat Gurbanov. Kaşpirovski, sizem şu arada öz pikirlerinizi aýdaýsanys, bu aksiýanyň türkmen halkyna näil täsiri bolar? Bu sorağa şunyalara cevap versem, Ruslaryň bir sözü var. Великое счастье – это тогда, когда тебя понимают diye. Biz yurttaşında durup, hazır yurdun içindeki halkın hakiki ýagdaýyny, gecelerine çörege nowata durýarlar, bankomatlardan pul almak problemi, hak hukugyny düşündürüp talap edip bilmeýän. Şunyaly gün göre oturanyny görüp, biz daşardan durup, şunyaly ideýany berýäs. Şunyaly edin, biz sizin ýagdaýyňyza düşünip otyrs, это великое счастье, de, когда тебя понимают. Ýagny biz düşünip otyrs halkymyzyň ýagdaýyny. Onu netije berer diýen umytda men. Sebäbi любой bir mümkinçilik o diktatorany yıkmak için berilen ideýa hökman suratda peýdalanylmaly. Häzir biz yaman neme beremizok, yaman pikir, yaman ideýa ıglan edemiz yok. Ýagny barın ýanky başda ýetişmeýärli damagyny çalyň ýa uruň öldürüň elinize ýara galyň gidin söweşiň diýemiz yok. Diňe siz şo döwletden, diktator rejiminden nägileligiňizi, şo bilen ylalaşmaýanlygyňyzy görkezmegiň usuly hökman suratda netije berer diýen umytda ýene bir goşjak zatym bar. Esasanam yurtdaşyndaky watandaşlar, sizde mümkinçiligiňiz kän, elinizde daşary yurt nomerleriňiz var. Şul edilip oturan çıkışları, atrifkalara bölüp gayrat edin. Türkmenistanyň içinde IMO giňden ulanylýar. IMO'da Druzya bölümünde o video şeklinde yüklep yurdun içini habardar edin. Gayrat edin yurttaşyndaky watandaşlar, aýratyn size haýyş. Şol uğurda kömek etseňiz giden bir döwletiň geljegi üçin eden uly goşandyňyz boljak oturan ýeriňizde. Onun için bir materialny rasxod, finansiw rasxod gerekler. 15-20 minutuňyz ýok diýseňiz, videolary kesip yerleşdirip bilýäňiz. Şeýle hem TikTok'larda, beýle mass medialarda şu edilip oturan çıkışlary paýlaşmaňyzy we şu aktivistleriň, administratorlaryň adyndan uly haýyş etdiň. Aýdyp boldum sözümi. Sağ olun Kaşpirovski. O gaty dogry aýdýaňyz, şol Strelka aksiyası en bezapasny, en hopsuz aksiýalaryň biri. Bunu biz halkyň şul rejime garşy görüşýän näýliligi bam öz hakyny talap edip biljekmi şu halk ýurdu ütkötjek niýetleri bamy, şonu bilmek üçin gaty wajyp aksiýalaryň biri. Sağ olun beren görüňleriňiz üçin. Musa aga, sizde soraw, bu aksiýanyň türkmen halkyna näil täsiri bolar? Ulu yol kiçik adımlardan başlanıyor. Şu Strelka aksiyası küçücük aksiya, adamlar ruhlandırırlar. Yani şu domino prinsipiyalı hükmünde gitmeli. Birbirimizi golda, birbirimize yeke deldiğimizi görkezer yağlı birbirimize nişan. Burada küçücük risk var. Tutulma mümkün. Yöne ceza vermezler deyip men zaten ondan käbirler aýdýarlar da ana ýurdun içine özüňiz gelip aksiýa başlaň diýip ýurdun daşynda da edilip dur. Bizim gahrymanlarymız Türkiýede risk alıp ýüzüni açyp şerekete geçýärler. Şu ýurdun içindäki bir adamlar simetri içine hereket etmeli, görkezmeli. Şol ýurdun özgörüşine taýar, hereket etmeye taýar, goldamana taýar bir görkezmeli. Diňe söz bilen däldeni hereketde görkezmeli. Men garaşýan. Menin bir goşakladyma aýbylyk ruhsat berdiňiz. Gürläberiň Murat aga. Ine Kaşpirovski gaty dogry diýdi, Musa da diýip geçdi. Sizden haýyş edýär. Hem şonu goýun, hem şonu YouTube'da, ýa-ni başga kanallarda, TikTok'da hem ýerde bizim videolarymyzy paýlaşyň. Şul videolar
şu aksa hakkında informasiya hemme ýere ýaýrandy. Şu bir ýerde ýa-ni ulgamlar bolsa, sotsial bolýar ýa mümkinçilikler bolsa şu ýerde ýaýradym hemme ýerde. Men sizden haýyş edýän hormatly watandaşlar, şu biziň aksamyň gidişi boýunça, şu biziň videolarymyzy, biziň düşündürüşlerimizi ýaýradym. Şol eşitmediň adamlar, bilmediň adamlar bilsinler, şolary etsinler. Mysal üçin Türkmenistanda oğurlar var, internet yok, düýünden. Şu internet hiç wagt görmediler. 1000 adam ýaşaýar oğurlarda. Yani 2 tane oğlan olsa 2-3 adam bolýar. Şurada hiç wagt internet bolmady. Diňe telefon boldy, olan bir gowy işlendi. Ine şu ýerlere de şäherdäki adamlar baryp ýetirin, ine şu ýere akça gidip dur. Strelka goýsaň, adamlar üýüşüp galyp başlaýar. Ine sizin goşun, noňuly strelka ýadyn goýun bir ýere diýip. O ýerlerde bir tane uçuskowy 3-4 owan saklaýar. Onları bir günde de gelmeýär bir owa. Şoň üçin sizin mümkinçiligiňiz bar. O ýerde has köp mümkinçilikler bar. Şoň üçin ol adamlar has şol akça goşup bilýär. Mysal üçin Aşgabatda polis, MHM we beýle guluklar kän bolsa, köp bolsa, ol daşky owalarda, kiçik owalarda adamlar ýok. Dipede strelka edip ýazyp goýun, daş bilen. Şu daşdan gördünmü şu adamlar? Şol owada da adamlar bar ekeni, şundan bizar bolup, arqyn, wagty ýaşajan adamlar öz haklaryny, öz çağı geljegi üçin görüşüp biljek adamlar bar ekeni, o türkmenler diňe ay goglaşar diýip öz-özüne uklama koduny aýdyp ýatyp ýören oklar, şulara minni täze koda geçýärler. Strelka galmaly bolly. Bestir, çydabillik, inni bizi düzeltibiljek zat ýok. Özümüz turup, özümüz düzeltmesek, şundan beter efektiwni metod ýok diýip, şol kodu çalışmaly. Bolýarly hemme zat goglaşar, ýertilki günü hemme zat gülýarly bol diýip, paraxor banditlaryň kodlaryny, size diýen uklatma kodlaryny inni diňlemäň boldy. Gaýtyp olara aýdym. Strelkany gördüňizmi? Adamlar galýan eken, o ferifat bolun. Şunu strelka koyarlar, ertege dubinka bilen sizi kelleňize bererler şunu. Kan bolsaňyz ýa şunu kanyny elseňiz. Şolanyň arasynda gurulýar edim. Şolun bir peýda. Olar iýine çekilip başlady. Orgundaky işleýän adamlar iýine çekilip başladylar. Sizin hukuk almaly meýdançaňyz giňirip başlar, siz öňe ýörep başlarlar. O ýerde bir ýerde öz haklaryňyz mundan anfadap başlarsyňyz. Şoň üçin şu strelka akçasynyň manity gaty giňdir. Diňe strelka goýmak bilen çeklenmeýär. Şunu ýaýradym, şu mazmuny ýaýradym we hökümetde işleýän kezzaplara aýdym şunu. Strelkary ýaýrap başlady. Goýuň alamat däldir sizin üçin. Paraxorluňyz durduň diýseňiz, onu olaryň strelkary görüp açyk öýlerini gelip başlar, täze gaty çat geçip bilýär. Şu strelka ulu protestda gaty çat ýalyda geçip bilýär. Şunu düşündirjek bolýan. Sag bolun aýdyr. Sağ olun Murad ağa. Onda şu gepleşigimiz jemläýelim. Hemmeňize sağ olun. Düşündirdiňiz, halkymyza ýetirdiňiz, şuňal edýän işleriňiz üçin, halkymyzy goldaýanyňyz üçin köp sağ olun. Mümkin möhleti näçerek bolýar? Bir ay. Bir ay. Owa. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun hormatly watandaşlar. Sağlıkly görüşelim. Sağ olun hormatly watandaşlar. Goşun biziň akçamyza soraňyz bolsa, soragy berip durun. Biziň videolarymyzda kommentar ýazyp durun. Aktivist çadyna gelin. Şu ýerde soragyňyzy berin. Biz siziň hyzmatyňyzda. Sağ olun. Bolýar, sağ olun.